Ihtikaryň hakynda soraldy. Ihtikar diýenleri näme? Il arasynda bir gerek bolup duran mata bar, tüwden, ýagdan, sogandan, pomidordan, arpadan, bugdaýdan, samandan her bir zatdan. Iliň arasynda gerek bolup duran zat bar, şo gerek bolup duran zady haýsy bir bilansöz baýaga, alakana ammara, o lokan aňyrsy bärsi ýok, Tykýa-da näme etýär, şom jynsy il arasynda kemeldip, haý gerek-ha gerek, gerek-ha gerek, bahalydyp satýar, bilýäňmi? Şi set derse haram zat ýani. Gadym türkmenler agzyna bir kep alypdyr, elbetde men kepi kitapda göremak, doňuzyň etinden haram diýipdirler diýýär gadymkylar. Şeýtmeklik diýipdir diýýär. Ihtikar etmeklik şi haram zat. Muňsine men başga bir gürrüň aýtjak goýýan-da. Kiýaman şo sen saman basýarsyň. Arpa bugdaý ammaryňa goýup goýarsyň. Ýa şoňa meňzeş haýsy bir gerek zadyň sen ammarda alyp goýarsyň, bahalanda satjak diýersiň. O-da bazarda-da bar zat. Sen, sen saman satmanyň bilen millet samana zar bolup batanak. Sen gant satmanyň bilen, sen pisek satmanyň bilen basyp goýan zatlaryň daşa goýanym. Sen kertop sogan satmanyň bilen Haýsy bir basyp goýan zadyňy satmanyň bilen il arasynda oň gyýmaty galjak bolup duranak. Ýöne bara-bara bazaryň öz häkine görä gyýmat galýar, bilýäň. O suratynda bahalanda men satjak diýeniň irady ýok. Emma haýsy bir zady basyp goýup-da, soňram iliň-de muňa muhtajy bolup, şoň bermeýänligi derekli gyýmat galsa, şul iş näme? Set derset haram zat ýagny.